Bolsa öýde mert ýigit her bir jaýda ýüz bolar. Namartlar bilseňiz it her kes bilen ýüzge bolar. Ne günah bar edilse, otdan ýegdir her etse, sağ bolmagan meýletse, gürleşden hem sağ bolar. Menek barym unudam, panydan aldım gadym, özüm oňarmaz adam her ýetene sez bolar. Ne gayratly bu dağlar, bir gazap ağlaglar, köle girip dırzaglar, mysaly bir gaz bolar. Namartlardan yaman ýyg, her zulümden peýman ýyg, nice gyzdan juwan ýyg ýagşaýan gyz bolar. Ulul başdan gelmese, gaýy hasret görmese, belek tyýgyl urmudy kış patlama ýaz bolar. Hak vermese godurla, bir zulümdir edelle, ajap nerede gödürle, gaşyn kapdan at bolar. Her güne şükür eýleseň, elimin zikir eýleseň, dünýäni pikir eýleseň, teşwişiň görüp bar bolar. Bir dertlerin ýanyna, bolsaň adam sanyna, aşyklaryň janyna bak sönmek köz bolar. İslänim bir göz görse, gögnänim bir dil sorsa, bir ýigitiň guşy tursa, her bir söýdüz bolar. Diýerler ahyrda ataş sulandan yaman, bağır kılmagıl guman, beyni teşviş giz olur. Gammatı var yananım, tarif kıldan bardadın, badım vabak cenanım boylar deraz olur. Niçe isler uluman, niçeler yetmez hıyal, peleği kılsan ahman asmanla pervan olur. Bağır dünya gelindim, sen elimden bedeninin akılsız yangra ýigden iyille kadar az bolar. Kimler zerre vazgeýse, ançalar zäher ise, ýagşy dost bir söz diýse, janyň içine dowut bolar. Bana teşwişe goýar, kimler panhanyň ayar, kempir özüň gyýyk saýar, emma goýuny buz bolar. Muhammed'in ümmeti, boynundadır sünneti, her gödelen gammatı yüzde imtiyaz olar. Derdim kılınsa ıhsan, yürekte biter bozsan, kıllığım azap dessan, mecnuna niyaz olar. Ne iş gördü gözlerim, gabahattır yüzlerim, mağtum ulu sözlerim, sade koştan uz olar.